Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 19-njy sentýabryna aksanyna Türkmenistanyň prezidentiniň New Yorkdaky doşuşlary Pakistan Türkmenistanyň kino önümçiligini ýoly goýmagy meýilleşdirýär. Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Türkiýe geçelgesi iş toporynyň ilkinji doşuşugy. Gurban Berdiýewiň topory birinjiligi ymtylýa ýaly habarlar getirýär. Mehriban müştekler, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin teredip geçelim. Türkmenistanyň prezidentiniň New Yorkdaky doşuşlary Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 78-nji mejlisine gatnaşmak maksady bilen New Yorkda iş tapary bilen bolýan hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şu gün Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres, Ýewropa Birleşiginiň başlygy Charles Michel, Koreýa Respublikasynyň prezidenti Yoon Suk Yeol hemde bütün dünýä Sowda Guramasynyň baş direktory hanym Ngozi Okonjo-Iweala bilen doşuşdy. Iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurları barada gyzyklanma bildirilip geçirilen pikir alışmalarının barşynda Türkmenistanyň oňyn beýtaraplyk ýöreglerinden uğur almak bilen Sewitiň we tutuş dünýäniň halklarynyň awadançylygyny üpçün etmäge gönükdirilen daşary syýasy uğramalaşylanlygyny ňagtarly. Dowlat başçylygynyň belleşi ýaly ýorduma da Ýewropa Birleşigi bilen dostlukly gatnaşyklary hemde netijeli dialog putulandyrmagy uly ähmiýet berýär. Şol dialog bolsa ýyl saýyn giňelip gatnaşyklaryň teze uğurlaryny öz içine alýar. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň bu halkara düzümi bilen iki taraplaryň görnüşde şeýlegem Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa dialogynyň çäklerini üstünlikli hyzmatdaşlyk edýändigini ýaly. Dowlat başçylygymyz we bütün dünýä Sowda Guramasynyň baş direktory hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaý we onu ösürmän geljegini söhbetdeşikde aral maslahatlaşmak üçin dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Umumy pikire görä, şuňky doşuşyň netijeleri hyzmatdaşlygy mundan meýlekde putulandyrmak üçin ygtybarly binýat bolar. Pakistan Türkmenistanyň kino önümçiligini ýoly goýmagy meýilleşdirýär. Türkmenistanyň Pakistanyň elçisi Atajan Mevlamow Pakistanyň milli miras we medeniýet boýunça federal ministriniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Jamal Shah bilen doşdy. Doşukda iki ýurduň arasyndaky medeni gatnaşyklary aýratýyn ünsärli. Taraplar medeni miras ulgamnak dialogyň berkedilmegini agrary bolup galýanlyklaryny bellep, durly uğurlarda gatnaşyklaryň giňeldilmegi babat ilalaşdylar. Jamal Shah sunugatyň durly uğurlaryna hyzmatdaşlyk etmek üçin mümkinçilikleriň bardygyny bellep, bilelikde kino önümçiligini ýoly goýmagy teklip etdi. Munyň iki ýurduň arasyndaky medeni gatnaşyklaryň ýakynlaşmagyna tesiri gural boljakdygyny belledi. Şeýlekem ol Merkezi Aziýa döwletlerini Hatay Pakistan ykdysady geçelgesi boýunça medeni kerwanyň ikinji tapgyryna gatnaşmak babaty ýürütçi kılan gözüňde tutulýanyny ma'lum etdi. Türkmen elçisi we ministr özara gyzyklanma bildirilýän uğurlarda medeni alçaşygy babaty hyzmatdaşlygy işçileşdirmek babaty ilalaşdylar. Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Türkiýe geçelgesi iş toporynyň ilkinji doşuşugy. Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Türkiýe multimodal ulug geçelgesi boýunça iş toporynyň ilkinji doşuşugy 21-nji sentýabrda Doşanbe şäherine geçiriler. Bu doşuşuk ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň howanarlygyna geçiriler. Täjikistanyň ulug ministrliginiň habar bermegine görä, guramanyň ulug ministrleriniň 11-nji mejlisinde kabul edilen Ankara jarnamasyna laýyklykda Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Türkiýe multimodal ulug geçelgesi taslamasyny durmuşa geçirmek üçin ýokary derejede iş topory döredildi. İş toporynyň doşuşugyny bu halkara üssäşir ulug geçelgesi boýunça ýok gatnatmalaryň müçürini artdyrmak, deňze çykargasy bolmadyk ýurtlar üçin sowda amallaryny ýeňilleşdirmek ýaly meseleler boýunça pikir alşdylar. İş toporynyň ilkinji doşuşugyny Iranyň Demir ýolları edarasynyň daşary sowda bölüminiň baş direktory Şahram Jafari, Iranyň daşary işler ministrliginiň geňeççisi Sayed Ruhala, Türkiýe Respublikasynyň Ulag we Infrastruktura ministrliginiň halkara gatnaşyklary bölüminiň baş direktorynyň ornasary Aziz Aksu, Türkiýanyň Sowda ministrliginiň bilermeni Anil Evmez, Özbegistanyň Ulag ministrliginiň halkara daşamalar we logistika bölüminiň baş hunermeni Sahiba Kadirova, Özbegistanyň Ulag ministrliginiň Ulag we logistika ösüşini öwrenji merkeziň ulug hunermeni Mahmudjan Tahirov, Türkmenistanyň demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň logistika we ýük uğurlaryny marketing seljeş bölüminiň ýolaşçysy Begli Söýünüp, Türkmenistanyň ulug logistika merkeziniň halkara gatnaşyklary bölüminiň başlygy Aýmrat Şeýreýew, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň ulug we kommunikasiýalar boýunça direktory Akbar Hodaýew guramanyň maksatnamasynyň ýolaşçysy Uktam Şamuradowyň gatnaşmagyna garaşylýar. Bu geçerge Hataýdan ýükleriň Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan we Iran bilen Türkiýe eltilmegine şertleridir.
Gurban Berdiýewiň topary birinjilige yntalýa. Iýleşmez Gurban Berdiýewiň tälim berýän Mahaçkalanyň Dinamo topary Russiýanyň Melbet 1-nji ligasyna çykyş edip, liganyň sanawyny öňdelik eýlemek ugruna bäsleşýär. Russiýanyň Melbet 1-nji ligasynyň 10-njy taparynyň esasy dowuşugy liganyň 1-nji ornak topary Alanya bilen Dinamo Mahaçkala dowuşdy. Berdiýewiň topary bu dowuşukda 3-0 hasany üstün çykyp, sanawda 2-nji orna eledi. Alanya topary 20 otuq bilen 1-nji orna barýan bolsa, Gurban Berdiýewiň tälim berýän Dinamo topary 18 otuq bilen 2-nji orna eledi. Indiki tapgyrda Alanya topary SKA Habarovsk topary bilen dowuşýar. Dinamo bolsa Sokol toparyny öz meýdançasyna kabul eder. Ine mähriban müştaklar, Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna siz ýetirmekden habarlarymyz şoldan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Russiýanyň federal gümrük gullugynyň wekili Taşgabada sapar bilen geldi. Türkmenistan, Awgastan, Pakistan üç tarapdan dowuşuk geçirler. Türkiýede Maktumluk praga başlanan dokumental film suraty düşürilýär. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň Günorta Koreýadaky dowuşuklary ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştaklar, gepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçä hoş sag bolun.